Esenlikler hanımlar. Hanımlar hoş geldiniz. Gençler size hoş geldiniz. Hanımlar köpten beri sizinle gepleşip geçirmedim. Bugün indi bundan son Saga kanalında Zenanlar bilen gepleşip geçirecek. Zenan hakları, çağaların hakları, şular barada giyinişleyin gepleşikler geçirecek. Başta sizlere söz verin, bir salamlaşınlar. Sonra temamıza geçeriz hanımlar. Esenlikler kardeşler, esenlikler hanımlar, vatandaşlar hemmeňize. Salam yurttaşlar, salam ildaşlar. Hoş geldiniz size. Bugün 5. dekabr bütün dünya kadınların yani zenanların koruma günü. Yine zenanlar, hanımlar. Bugün sizleri şunun için topladım. Yine Türkmenistan bizlerin devletimiz. Bizlerin devletimizde kadın hakları var mı? Yani zenanların hakkı var mı? Var bolsa bu zenan hakları ne hili goralya? Yine bütün dünya kadın hakları diye. Şurada yine bizerem bütün dünya kadınlara giriyorsun, zenanlar. Bizlerin yani haklarımız var şunun içinde. Şimdi şurada bizlerin haklarımız goralya mı? Goralyamızsa ne hili goralya? Yine şu hakkında gündeş geçireriz bugün. Yine bilişiniz yalı kanunda var diyeler, var deyip görkeseler. Zenan hakları, çağların hakları yine bilişimiz yalı kağızda kalıyor. Yine şular hakkında hanımlar bugün gepleşiyimiz. Söz alacağınız var mı? Başını bir başlayalım. Bizlerin ehli haklarımız var. Yani hakkımız var mı? Siz kime verin başta? Malika Hanım size söz verin. Sağ olun Tuğçe Hanım. İlk bilene şu söze başlamankan ehli zenanlarımızı tanıdık, tanımadık, yurttaş olsun, başka devletlerden olsun hemmesini ayarlar, zenanlar günü bilen kutlayan. Zenanlar koruma günü. Zenanları koruma günü. Belli ülkelerde geçerli bu zatlar. Yani Avrupa taraflarına belki yoktur bular yani kanunlar, bular yani günler sebep olur korunmana. Meteşler o taydaki zenanlar. Inni Türkmen zenanlarımızdan kutluyaz. Şu sakar çenli bolmadığım orta inni zenanlar koruma günü bolar belki onunla koyu günlerimiz bolar nesip ettiğinden. Şimdi şu öz Türkmen zenanlarımız var da aytsam kanunlarda yine badik geçiyor doğrudan ayarlar den hukuklu zenanların ornu başkadır yenedir yani zenanlarda hiç hili ne konstitusyon ne kanunla son belli yeri yok. Zenanlanmadan hak hukukları var olsa şoların kıymeti bar olsa hükümet devletin yanına koşadırına içindeki zenarlanmaz bizim kimlerin kapısına yurttaşına tanımadık adamlarının bilmedik öylerine girerler. O öy ne hile seni ne hil karşı alacak sana ne edecekler belli der. Şu zatları riske alıp gittilerine işlerde her hili işlerde işle yapıyorlar. Ondan sonra öldürülenler katken organlar alınıp zenanlarımız denizler oklanıyor. Öldürüldü. Bu zatlar onu biz bu dünya değişli değil ötken şu yuvarlak, toğlak dünya şarında bizim yerimiz yok olaymasa. Her bir devletin başlarsanız.
zenanları gorulayan olsa demek bizim zenanlanmadan ayrıtayım bir eksik yeri, kem yeri yoktur. Bizim zenanlanmadan edil beyleki zenanlar yani. Ene olup biliyorlar, maşkala vuruyorlar, çağa doğuruyorlar, çağa terbiyeliyorlar, işliyorlar, işenir, zekletüyor. Zenanlarımız var bizim. Ya bir yalta değil ya beyleki enelerden, zenanlardan hiçbir yeri kem değil. Ne için bizim zenanlarımız öz yurdunun içinde de yurdunun dışında da değerini yitiren, yurdun içinde de şon yadak zenanlara ene mehre deyip ne maçan oluyorlar, balinsalar, açıyorlar, katanalar, yönü şotayda enelere hiç hili neme görkezülen ok yengillikler, kolaylıklar şu ene olan için, ene çağa doğurmana gelen için, nesil getiriyor şol Türkmenistan'ın nüfusunu köpürdü oturan eneler. Ne şolara ilgi neme var? Yine bizim küçük kıyılanmaz mekteplerde zorlanıyor. Şu zatları öňem men hasam köprek nimet diýenler şulardyň üstüne durup geçýän sebebi canım yani küçücük çağa olur. Şolar gelecekdäki ene olary küçük çağa hiç bir zat diýip görmediler. Hiç bir zat hökümünde görýärler. Zorlamaly taşlap gidivermeli. Zorlayanlaram şolaram eneler doğurupdur. Olaryň geleceğini karartýarlar bular. Geleceğini öçürýäňiz, öldürýäňiz o çağaları. Zenanlara hiç hili ne kadar diýse diýersin kanun wa ne hukuk wa diýse de Türkmenistan'a yekeci aýanmaşgadan şok hukuklardan peýdalananlygyny mene göre mokşu ýaşma çenli. Şu wagtda çennem şu takipde biz görüp eşitip gelýär. Doğru ayıp geçtiniz. Yine şurada bir kozat ayttınız da yine işleyen köp ağır işlerde hem bizlerin zenanlar işleye dediniz. misal getirsek köçe süpürýärler bar. Yani gorzelin diýerler. Gorzelinde işleyenler köpüsü zenan maşkala. Yani şu ne berde Türkiye'de görüyoruz da köçeler erkekler süpürýär. Sura alıpsa dedi. Yine bizlerinkiler ne bir şey diyorlar. Yine asobinam şu prezident gelecek dövrlerinde bir velayetler azatları bir iş sapar bilen giden dövrlerinde zenanlarımızı nähili dam bilen saat 4'te al gidip ne şöyle Bahar hanım şuna subut getirip berer. Nämçinden de özü şu işte işledim de bir näçe gepleşikde aydıp geçti. Nähili edip dam bilenden getirip köçeler ýuwdurýarlar. Ene şundaly ağır işlerde zenanlarımız işleýär. Son yine hakları, bütün dünya koruma hakları dedi. Eğer bütün dünya koruma hakları bolsa, näme üçin bizlerin haklarımız goralmaya dedik. Yine bizler misal üçün goralyan bolsa, bizler zenanlar, çağalarımız, gözümüzün göreci çağalarımız. Näme üçin bizler yurtdaşına çıkmağa mecbur ettiler. Aycahan hanımam geldi. Yurtdaşına çıkmaya mecbur ettiler bizleri. Çağalarımızdan ayrı kalmağına. Yine şurada yine böyle yurtdaşına çıktık. Yurtdaşına çıkan sonra her bir adamın başka yurtlara gitseyem, dışarı çıksayam koranma hakkı var. Koranma hakkı var. Yine bizlerin haklarımız yurtdaşına çıkan son zenanların hakkı koralıyam yurtdaşında. Ya da çağalarımızın içeride kalan çağalarımızın hakkı koralıyam mı? Yurtun içinde. Çağ hakları var. Türkmenistan'da yazılan konstitusiyada. Yöne barmış hakları. Hiçbirine bir sanısına peydalanıp bilen bizden çağalarımız şuların. Yine çağaların enesinden atasından ayrı kaldılar. Maşkalasından ayrı düştü. Yöne her bir çağanın sevgi alıp ulalmaya hakkı var diyorlar. Bizden çağalarımız sevgi, mehir alıp bilen mi? Bu çağalar ulalan son yani hazırdan psikologiyası bozuk çağların. Indi ulalan son bu çağlarda näme garaşmalı? Ina şan bizleri çağları hem çağlarımızı hem zenanları korumalı. Ya korumaya girýär. Bahar hanım size söz verin. Şu neme ayarların
koruma günü diye. Ya, dünya yüzünde hemme yerde var. Yöne şu Sovet yurtlarında yoktur şu. Türkmenistan'da hiç yok. Orta Asya'da bolalışmı. Orta Asya. Orta Asya'da hiç yoktur. Sebebi näme diýsen ol neme Russiýa rejiminin elinin aşağındaki Rusya rejimi bilen yönetilen bir devletler hemmesem yurtlar. Ben özüm köçe süpürüp işledim Aşgabatda. Indi Könürgünçde köçe süpürýänlerine derdini hiç aýtmaýyn. O nemen lokurun içinde şeydi bir işläp ýörler. Ben özüm indi Aşgabatyň ýeri tekiz, asfalt, diňe Aşgabaty bezýärler ha. Şo ýerde işledim diýenimizde de daňdan 4'te yerinde ştik bol diýerler. 4'te ýam şo ýerde yerimizde bolýardyk. Ondan soň prezident geçecek diye yolda ýekeci zat bolmaly däl. Elin aýatýaly arasy bolmaly. Üstünden ýagyş ýagýarmy, gar ýagýarmy, buz bolýarmy, ol hiç olaryň nemesinde umrunda däl diýerler ha. Näme bolsaňyz şo bolun. Sen aýagyňdan geçip durma, git o ýere gidip bir magazine gir, bir gyzyn, ýylyn, olar ýazat hiç ýok, sen ýerinde ýoksuň diýip gepleýärler. Sen ýeriň arasy bolsa-da aýagyňdan geçip dur, üstünden buz ýagyp dur, kelläňe bir meşok nämedik, şeýdik işledik. Aýalan o ýerde kesel bolan ýagdaýyny da senden edaraňdan, işlen edaraňdan hiç hili kömek ýok. Ýeriňe adam ýok diýbem. Hiç bir yerinden turup bilmeyecek ýagdaýda bolamasaň, balnisada agyr ýataýmasaň, eýle beýle keseliň bilim agyrdy, böwregim agyrdy, bugün böwregim çiýişdi. Olar ýala zadyňa bakmaýarlar. Sen hökmen işte bolmaly, keselleseň işden aýrýarlar, ýerine ýene birini alýarlar. Ana şolar ýaly. Kesel o doktora bar, sen hiç işlen ýerinden sana hiç ýyly kömek ýok. Gyýyz çağalarymyza da hiç ýyly goruma ýok. Mekteplerde bolsun mugallim urýandyr, abaýlyandyr, gyýgyrýandyr, zorlaýandyr. Hiç bir zaman gyýyz çağan gepi dinlenmeýär. Şu meni zorlady diýip baranyňda barlany çağalaram gördük da 13 ýaşynda bir gyýyz zorlanypdyr. Aşgabatdym ben. Şonda bizi bez propiska geçip ýörsiň diýip ýygnady. Biz bir çetde otyrdyk. Oson 2 sany oglany şol gyýyzy zorlapdyr diýse, polisiýalar onda şuna üýşipdir, gülüp durlar. Näetdiň, keýip aldyňmy diýe, gowuzat ekenmi? Şeýdi gepleýärler da. Oson menim oturan ýerimde aýtdym, gowuzatmy diýip, näile gepleýäňiz diýdim. O ýerde bir gyýyz acı çekdi diýdim. Şu çağalaram diýdim, häli ýaş oglanlar diýdim, bularam ömrü türmede çüýrejekler diýdim. Siň aýdyp duran zatyňyz nähil diýsem, gitseň aňyrda dur diýe, sen näme üçin geldiň bäri daşowuzlusyň. Sen ýeriňde gezdiýe, biziň ýerimiz nire? Ine aýal maşgal aýdylan gurrun. Polisiýalar özlerim söwünip gepleýändirler. Ýa-ni neme kamera ýok ahyry. Telefon ýok elinde. Bizim wagtymyzda o neme çeken telefon ýokdym, kiçik telefon ullanýas, ulu telefona güýjümiz hem ýetmeýärdi. Ene şolar ýaly ýagdaýlar. Bir aýal ärinden taýak ýedim men diýip, sen neme bar bilmersiň, ýa-da men aýrylşak, öýümden hakym aljak diýip bilmersiň. Baran wagtynda äriň aşagyna giren wagtyň süýji de indi taýaga ajy boldymy diýip gepleýine polisiýalaryň suda varsan suwdyň aýdyan jogaby. Men özümiň goňşym gitdi. Polisiýa şonda şey diýipdir. Äriň bilen ýatan wagtyň süýji de taýagyma ajy boldy diýipdir. Onu eşden başga bir aýallar şikayet etmeýär. Men özüm hem ärimden taýak ýedim ýöne o gep maňa pent boldy. Men aýtdym polisiýadan gidip bu gepi eşitibiljekler. Şon ýa sen arkaňda durjak bir neme ýok, hiç döwlet ýok, opşy döwlet ýok. Polisiýalar hem aýal gyzyň şikayet et barsaňam arkaňa durulýan däldir. Ben Türkmenistanda hiç görmedim. Eger şu wagt Türkmenistanyň içinde bolsam, dünýä zenanlary goraýan güni barmyşyn diýse, gen görerdim, inanmazdym. Ene şolar ýaly ýagdaýlar. Sag bol.
Sağ olun sizem. Ayca hanıma söz vermesinden bir zat belirlep geçin. Ene şu zenanları koruma gününe, yani korumasına zenanların sağlığı hem giriyor. Sağlığı giriyor. Ene şu yana aydıp geçtiniz dışarıda soğuklarda yerleri sirdim dediniz. O yankı kız maşkalarını zorlan vaxtları ene acı çekti dediniz. Ene şular şu korumaya giriyor. Şimdi şu acı çeken kız 13 yaşında dediniz. Yine siz özünüz misal getirdiniz. Şimdi siz nereye başvurmalı? Şunun yalı bizler Türkmenistan'da kuramalar, zenanlar için, yörede zenanlar için kuramalar, hareketler var mı? Partiyalar var mı? Ben duymadım. Sizler duydunuz da mı şu vakachelde? Şu sadece zenanlar için, eneler için, çağalar için şunun yalı kuramalar var mı Türkmenistan'da? Tamam, yine bir zat aydıp geçeyim. Yine bütün dünya yine şu gün bütün dünya kadın koruma günü diyorlar. Yine çağa koruma günleri var, engelliler günleri var. Yine şu yine köp yine rak keseller nemes var, son invalidlerin günü. Yani bir sürü günler var. Yine şu gün dün maden günüydü, madenciler günüydü Türkiye'de. 4. dekabr madenciler günü. Yine bizlerde şunun yalı günler var mı? Misal getirsek de bizlerde hiçbir şunun yalı günler yok. Bellep geçmeyeler. Bütün dünya şunun yalı günler var. Zenan günü, çağa günü, maşkala günü var. Yine bizlerde yok. Şunu bellep geçeyim dedim. Sonra yankı soradım. Onu ildeşlerimizden sorayan bizlere dinleyen ildeşlerinizden komentara yazarsınız. Şu zenan maşkala şunu cevir çeken vakti nereye yüz tutuyorlar? Kime yüz tutmalı? Yüz tutulacak yeri var mı? Acahan Hanım size söz verin. Hoş geldiniz bu arada. Hoş bulduk Tuğçe, Ümide Hanım. Kardeşler hoş bulduk hemen. Şun ilk bilenesi de hayırlı uğurlu olsun demek isteyen. Şu programını yola koyupsunuz. Katı koyu hem mühim hem derur deyip düşünen. Tevavi size ulluğa minnettarlığımı bildiren şerden. Tevavi Türkmen denan maskalalarının mertebesi katı bir aşağıda deyip düşünen men şun kuvun. Düşünmek değil, açık ve net görünüp duran. Düşünmek değil, Acahan. Göze görünüp duranlar hem onu biz görüp otursa günde Türkmenistan'da yanan maskalaların nähili derecede pes ýagdaýda ýaşaýandygyny, haýsy tarapdan al, sosial tarapdan alsaň al, iýmit tarapyndan al, iş meselesi diýelimi, hemme tarapyny alsaňam yanan maskalalarymyz gaty mertebesi pes derecede. Bu guraman döredip siz gaty gowy iş etipsiňiz da geljekde täze Türkmen Cumhuriyetinde denan maşgalalarymyzyň orny hasda ýokarda bolmaly. Çağa terbiyesem edilşi onun ýaly. Olam has ýokarda bolmaly. Edilşi ösen Ýewropa ýurtlaryndaky ýaly has ondan ütgeşip bir ýagdaýda bolmaly dip pikir edýän men. Şoň üçin hem şu guraman açyp gaty gowy etipsiňiz. Sebebi bizim Türkmenistan'da zenan maşgalalarymyz iýmit tarapdan kösenýärler, iş meselesinden hem kösenýärler. Bizine görüp ýörse şu Türkiýede de zenan maşgalalarlaryň bir nemesi ýok ýa bardyr, bar bolsa biz oň gaty bir içine girip inçe ben nemet görmedim da düşünüp da dedip görmedim ýöne telewiziýasynda seredenimizde zenan maşgalalar bärde de Türkiýede de gaty erwet horluk, zorluk çekýärler. Bizim bu da näme ýöne bularda ine bir gurama var 152 mi näme bir nemani jaň etsen misal bir zenan maşgala zorlanýan bolsa ýollarda ýa başga bir jemgyýetçilik köpçülik ýerlerinde bir nomrany aýlaýasyň şoň bilen sana hökman polisiýa işgär bolsun başga tez kömek bolsun hemmesi ýetişip gelip bilerler. Hatta bizde o gurama da ýok. Bizim arkamızda duran ne döwlet bar, ne hökümet bar, ne gurama bar. Bir wagtlar Ors döwrüne bardy. Ýani häkimliklerde şularyň belediýe diýer ana häkimliklerimizde 3-nji häkim
ayal gyzlaryň meselelerine terediyen bir bölümü vardy. Häkimligiň bir işgäri vardy. 3-nji häkim zenan maşgalalarymyzyň sosial ýagdaý bolsun, medeniýet bolsun, hemme taraplaryň şoň problemasyny çözüp biljek bir gurama bardy diýip düşünýän men eşitdim ýöne. O guramaň hiç ýyly iş görkedenliği ya zenan maşgalalaryn bir arkasında durup bir kömek edenini hiç görmedik biz Türkmenistanda. Şoň üçin hem täze Türkmen Jumhuriýetimizde biz hukman şu guramany alyp gitmeli ýokara, hasda östürmeli, zenan maşgalalarymyzyň mertebesini has ýokary uly derejelere çykarmaly. Çünki çağa problemasyny alsaňa mana çağalarymız, ýaş çağalarymız nähili kynçylyklar çekip ýör. Mektep okuwçylar 5, 6, 7 10-15 ýaş aralygynda diýeli. Ine bazarlarda nädip arabalar sürüp çağaçyklar özüne oku esbaplarını almak üçin ýa-da özüne bir ruçka, galam, tetrat bolsun, kitapjaz bolsun, papka bolsun, şolar almak üçin ýaz sezonda, ýaz tätil diýede, ýaz kanikul döwründe çağaçyklarymyz bazarlarda arabalar sürüp onuň ýük jahazlaryny, maşinlaryny eltip ya avtobusa ya başka nemelere eltip taşap berip şeydip bir 5 manat pul kazanmak için ne edip köçenip ýörler. Bunu biz sosial mediada gaty görüp otursa ýöne Türkmenistan gülala güllük asuda asmanymız var, uruş ýok, söwüş ýok dip yalan propagandany ýöretip hem şeydip bu zatlaryň üstlerini örtbaş edip oturýarlar. Tamam. Bu zatlar bize has yakın olmak için ene siz şu guramanı açıpsınız. Yine de birgedek size minnetdarlığımızı bildiriyet. O işleriniz hatta yukarı derecelere çıksın deyip ümit ediyoruz. Sağ ol Türkçanım. Yine de koşarsanız yerde. Güzel, sağ olun. Iner şurada hazır yana Bahar Hanım aydıp geçti. Avrupa'nın zenanları bilen Orta Asya'nın zenanlarının hakları hakkında. Yine şurada Orta Asya'nın zenanlarına misal için Kazakistan var, Özbekistan, Tacikistan, son Kırgız var, Kırgızistan, Türkmenistan. Yine şuların zenanlarının hakkı hemmemizinki bir. Yani hak bizlere yörüde hak tanılmayan. Yörüde zenan hakları yok. Yani Avrupa tarafına qarawaqtın, ösen dövletlere qarawaqtın yörüde zenan hakları var. Yine misal getirsek, yine bizler Türkiye'de işleyez, görüyez, sadece bizler değil Orta Asya'dan, Türkmenistan yani Türkiye'de işleyen. Bu yerde Kazaklarım var, Kırgızlarım var, Özbeklerim var, Azerbaycanlarım var. Yani şu Orta Asya'nın zenanları bizler bilen Katar'da işleyeler şurada. Yani eğer hakkı koralan olsa, yine şulara yani çağasından ayrılıp, maşgalasından ayrılıp bereye gelmezdi. Yine bir az tapaudu var, bunların yolu ansat, gidip gelmeye ansat. Çağalarını hiç olmasa 6 aydan gidip görüp bilyeler. Yine bizlerinki bir gitsen gelmeyen, izniye kayıtıp gelmeyene garanti yok. Bir şu misal nemet bir fark var şunun. Şimdi Avrupa'nın zenanlarına hakları şu göreniz mi Avrupa'da yine ösen devletlerinin zenanlarının daşar yurtlara çıkıp işleyenini var mı şunun yalı? Eğer şu zenanlar Avrupa'dan bir turist bolup gelen yağdayından şu gelen yurtuna turist bolup gelen yurtunda bir başına bir problema gelen vakti derrü gelip bunu halas ederler dediler. Yani gelmeyen yağdayında nemesi var. Konsullar var. Şular derrü hemaya alıyorlar şu zenanları korumağa. Şunun haklarını yürütüp bilirler. Çünkü hakları bunların sadece kağızda kalmaya. Yörelgede hakları. Haklarını sorap bilirler. Acahan Hanım. Canım yine burada koşmak istedim de şu yerde. Bizim Türkmenistan'da ne muallimler olsun, bilim ilgom olsun, medisina olsun, başka ne büdjette işleyen zenan maşgalalarımız bizim çarelerde kösenip ýörler şu an. Ondan galanam öý hanımlar diýesana, öýde öý bikeleri.
öýde hiç bir işte çalışmayan, işlemeyen öýdenanlarymız olar näme iş etip şu wagt kösenip ýörler. Paxta ýygymyna gidýärler. Paxta ýygymy. Ati erwet ýagdaýda. Yani çärelerdäkini aýtsana olar 3 gün, 4 gün, hatta bir hepdeläp akidilerdi çärelere. Şu wagtam dowam etip dur çäreler. Jenan maşgalalar arkasynda goşy iýjegi, işjegi, ýatjagy ýeri, düne bir örtjegi, battaniýasy mi, ýorgonymy, o zatlaram arkasyna alyp edil bir urşa gitip barýan ýaly bir hepdeläp öýüni terk edip gidýär diýen jenan maşgalalar. O da büdjetden aýlyk alyp işleýän jenanlar şu. Çärelerde o meýdana ene ýol kökmelimi ýa-da bir gumyň içine bir çäre geçirmelimi, o da näme üçin? Şo telewizioniýa şo bayramçylygy mysal üçin garaşsyzlyk bayramçylygyny ene ütgetdi 27 sentýabra geçirdi. Şon ýaly şo 27 sentýabr garaşsyzlyk bayramy bolýan bolsa, şoňa gidip şonu 10 gün bir hepde öňünden taýýarlyk görüp, şonu syomka etdirip görkezýär. Şo ýerde bir ýeri ýalňyş giden bolsa, ýene şonu gaýtalamaly. Yalandan gyzlar, gelinler şo ýanky büdjetde işläp aýlyk alyp bir 5 manat çörek puluna işläp oturan zenanlarymız gaty horluk çekerler. Näme üçin? Şo ýerde yalandan etjüd oýnamaly. Yalandan bir hal dokan kişi bolmaly, ýa bir ýüň egiren bolmaly, ýa keçe basan bolmaly. Gaty şon ýaly agyr işlerde o da açyk meýdanyna, çöl beýabanyna edilen işler bular. Ana zenan maşgalalarymyzyň mertebesi. Ümidi hanım, Ajahan hanım, farşı bir zady fasıl edip, gowa edip görkezjek bolýarlar. Hawa. Ana şu zatlardan biz zenan maşgalalarymyzy alyp çykmak üçin şu gurmany başlanyňyz gaty gowy bolupdyr. Hemen ýene çağaçyklarymyzy ýa aýtyp belläp geçdimini. Çağaçyklar araba sürpýär. Ýurt biz şu Türkiýede görpýär çağaçyklar nähili gowy ýaşy, erwet ýaşaýan badyr ýöne. Biz çağalaryň her bir köçede näçe sany parklary bar, çağa oýnawaçlary bar. Taparagy aýdyrany mejliste. Her bir çağanyň her bir ýaşda almaly terbiýesi bar da. Dip aýdy sapara belläp geçdiken, şonu göreldi etip alsam boljak biz. Misal üçin çağa 1 ýaşyndan nähili edil doğulan gününden başlap terbiýelenip başlamaly çağa. Ana şu çağany her ýaşynda özüniň almaly terbiýesi bar da. Her oýnamalymy, oýun oýnamalymy, sapak öwrenmelimi, başga zat bilen meşgullanmaly. Çağanyň her öz ýaşynda almaly terbiýesini almasa, geljekde ýene de şu jahil bir, sowatsyz bir, bilimsiz ulukan adam bolup ýetişjek da. Hani şu wagtlar goş oýnaýdym. En önemli zatlarım terapistler. Yani zenan bir täze gelin evlenen wagty şular üçin bir terapistler bolmaly. Öýlenmeden yani toy bolmadan önce diyelim, düğün bolmadan önce terapistler bolmalı, yani psikologlar. Nähili maşgalany düzmeli, nähili maşgalany ayakta tutmalı, çağany nähili terbiýe bermeli. Şun ýaly çağa dowulan soňa ene nähili çağany ýetişdirmeli. Şu zatlar gaty önemli. Особенно bizleriň döwletlerimizde, Orta Aziýanyň döwletlerinde şu zatlar, terapistler, psikologlar önemli rol oynaya. Tamam. Guramamız hakkında şunam aýdyp geçin. Guramamız hakkında aýdyp geçdiniz. Aýdy bundan soň ildeşler bunu soňky gepleşiklerimizde aýdyp geçecekdik. Yani bildiriş şeklinde. Ýöne Ajahan hanymyna aýtdy. Indi bundan soň ene şurada çağa haklary, zenanlaryň haklary, eneleriň haklary, soň ine peskelli çağası bolan eneleriň haklary, şu zatlar orta alıp ene zenanlarymız bilen maslahatlaşyp kanunlarımız kanunda bolmaly, yani haklarımız yazılıp taýýarlandy madda. Şulary mundan soň şularyň üstünde işlep her kim öz mailnamasyny aýdyp berer, düşündirer, ekrana çykyp hemme zat açyk näme deriz, gurama şeklinde iş alyp barýar
zenanlarımız bilen. Bizlere gelip koşulmak isteyenler giripler. Telefon numaram koyulacak. Telefonumuz YouTube kanalında. Girip biler, koşulup biler. Her kim öz başından geçirenlerini aydıp verecek. Aydıp verer. Her kim öz mailnaması bolar, fikir bolar. Şunun için bizlerin kapımız açık. Zenanlarımız için, çağa hakları için, şu zenanların çağalar yana aydıp geçtik şurada göz bebeğim diyeler. Türklerde göz bebeğim diyeler. Yine şu çağalarımız öncelik neslimiz için bu zatlar edilip duran zatlar. Malika Hanım size söz verin. Aycahan Hanım siz biraz beklendi. Aycahan Hanım şu an bir geçtiğine keçede dokan ol, parı dokan ol. Şu zatlar hakiki edileyen bir yedek. Kabat geldim sonra. Siyomk edip, o zaman bolmadı gaytadan tekrar edi otur. Gaytadan sonra ekran kamera kaydalı otururlar mı? Şimdi ben diyecek olan sayda o zatlarım edileyendir Türkmenin Ersun hünerdi şeyle geçedi. Nem için bizim ayarlar 21. asırda keçi dokumalı harı, dokumalı ikiye epilip pağıta yığmalı. Nem için bizim den anlamaz ya da yine Aşkabat'ta olmalı güzellik salonlarını yaklı velayetlarda yine bir yıllıkta kapattılar, yaptılar. Hemmesini sotay dükkanı açık, salonu açık olanları çene ceza yazıp onun Aşkabat'taki denanları ne mi? Ayratin ene ne bedip mi, doğrup mu? Ya beyleki velayetli var, Mari, Balkan, Taşoğuz velayetlerinin ki inkubatordan çıkanmak. Ne için bizim den anlamaz bedenmene, odan olmana, süslenmene haklı değil mi? Ve şolam hakları elinden alınan. Küçüklükten so gıyız maskaranı kimsidir diye deyne, gıyız ay gıyız oruptur diyorlar. Maskalada da başlanıyor kimsidir mi? Oğlan olsa ullokan sadaka verip gıyız olsa ay gıyız oruptur. Ne şeydip kimsidir diye. O zaman bir diye cahil halkın beynisinde gıyıza kim bahater etmek. Bağdağını devletin hem işine geliyor. Devlet o arada kanun çıkaran olup bardı eline sorala ayağından hadip kahveyi yüzüne belliye. Yöne aslında seyredende gıyızların, denanların, enelerin hiç hukuku yok. Ne için balinsalar model enzamlar bilen yerleştirilen yok. Ne için tecrübeli doktorlarımız yok. Ne için muallimlerimiz yani işleyen ok yerine, vazifesini yerine getiren oklar. Şol bir öğretilen zat ya belki o da öğretilmeye çağalar, kız çağalarımız, oğlan çağalarımızdan hatta barlay erlen geçti. Ne kimlere veren orta biz paramız son kellesini yalanaçlap çıkacak. Katı verirler muallimler. Her Aslında bir ene hükmünde görmeli her bir denani. Biz eneler bolmasak eneler bolmasa erkekler doğulur mu? yine menem şuna gelecek mi? Aslında en köp kız maşkalağa eğitim vermeli. Kız maşkalanı okutup yani okutmalı, eğitmeli. Ne için? Gelecek ki ene nemşede çağasını doğurup eğitmek için yani cahil olmazlığı için çağasını eğitiye. Yine misal getirelim yine şurada Merdan Muhammedov ildeşimizin suratları duran yine şu Merdan Muhammedov ildeşimiz nehil akıllı eğitilen bir çağa. Yani nehilem şahs deyim. Şunu yani bir ene doğan. Ene doğan şunu. Şu akıllı bilim alan, eğitilen adamlar, şahsları bir ene doğan. Yani şunu göz önüne getirmeli. Göz önünde tutmalı. Kız çağı en başta öncelik tanımalı. Kız maşkalanı okutup bilim aldırmalı. Bize de ne bir şey diyorlar, bizden kültürde ne bir şey diyorlar. Kız maşkala ere bersen er bakar. Ya erinin maşkalası bakar diyorlar. Ona okumak, bilim almak gerek değil diyorlar. Halen bizlerde şu düşünce var. O 19. 18. asırın düşünceleri. Artık bize 21. modern dövrde. Uzatlar indi iza koymalıdan təzə modern ayak
basmalı, yani adimlemeli. Şimdi bundan sonra yani Malika Hanım ayıp geçti, bizim haklarımız elimizden alınan, yani hakkımız hiç yok deyip. Şimdi bundan sonra adımımızı atıp başladık. Adım adım öz haklarımızı dikelderiz. Aycahan Hanım size mi söz verin, ya Ayşegül Hanım ilk söz alışı şuna söz verin. Son yine şundan sonra bir okamalı zatlarım vardı. Hazırki. Ha o Ayşegül Hanım geplesin onunla. Aytsın fikirlerini. Ayşegül Hanım. Buyurun. Esenlikler hanımlar, Hoş geldiniz. hoş bulduk. Ayarlar hurmaty başlatdyňyz. Hayırlı uğurlu bolsun diýen mundan beýlek hasta ruwaşlantyn bu işler alyp bararys inşallah. Dinanlaryň hal ýagdaýyna seretmek biziň ýurdumyzda hasam uludan ýola goýmaly diýip düşünýän sebäbi ýurdun içinde hiç ýyly hal hak hukuk ýok dinanlarda. Bir kiçijik mesele hala etsem, bu biziň ýurtda näçe ýyldan bärindi dinanlara ýa-da gyzagalara okuwda bolsun ýa işleýän dinanlar iş ýerinde bolsun 8 mart aýallar bayramçylygynda 40 manatmy, soň 30 manat boldumy, şonu sowgat edip bermäge başladylar. Ýöne men islämi okdum, öýde oturan welenim, öýde oturan dinanlara ýa-da kärendeçi dinanlara olara berilmeýärdi. Menem biz bu Türkmenistana degişli dälmi, biz ene dälmi, biz dinan dälmi diýädim özüm, öýde aýtýardym. Ýöne sen hiç kime dadyň getirip bilen ok. O berjekmi sen himme Türk himmetin deň tutmaly dälmi olar? Ýa-da okasaň, işleseň berilmeli, öýde oturan dinanlar ama etýän bitirýän işleri juda uly, öýde nähili dinan bolmasa nähili öýüň ýagdaýy. Ýöne şol berilýän towgadan bolsa bir kilecik tüýje ýeterlik weli şonam oturan dinanlara ruwa görülen okşar, tebetine ruwa görülen okşar. Şoň ýaly üzüjü bir gynandyrjy meseleler ýaman kän, himmetiniň üstünde durar diýip tama etýän. Haýyrly uğurlu sözüm soňlaýyn men şu ýerde. Aycahan Hanım size söz verin, son bir okuyacak zatım var. Buyurun. Borsa bol Tüçan, menem bir adaçyk goşaýyn diýdim, hem gysgaly bolamsaň ýa gir biraz öz pikirim aýdaýyn diýdim da şu ýerde. Şu geljekde şu siziň madda düşündürersiň onu ente halkymyza ýakyn sady dilde bir hemmesine tiz düşündürersiň diýip umyt etýän maddalaryny. Ýöne şuň kügün ýene de bir adaçyk belleje zadym. Şu dinan maşgalalaryň mertebesi has ýokary bolmaly. Çağa dogurjak misaly hamile olan göwreli dinanlarymyz şu wagtlary gaty kyn ýagdaýda. Näme üçin diýsen bizde gowy bir Ýewropaň kyýaly hastahanalarymyz ýok ýa-da dogumhanalarymyz ýok. Ne şu dinanlar men kän gördüm da şuny Daşol vilayetinde. Göwrel dinanlar uze diýäsden biz çağanyň durumuny ýagdaýyny nähili ýagdaýda kenni edil göwresine galan günden başlap her aýna tapar gidip şonu görmek isleýärler de, amma şu uza düşürýän aparat birje ýerde bar. Olam edil çöregiň nowaty ýalak, nowata durýar dinanlar. Ayakta durýarlar olaram. Şon ýaly kynçylykly ýagdaýlar başyndan geçirýär da. Şoň üçin aýtjak bolan zadym, ýani medisina tarapdanam, sosial taýdanam dinanlarymyza has köp ýardamçy bolar diýip düşünýän şu siziň şu programmaňyzy entek maddalaryndan düşündürersiň. Kän gepleşiklerimizde şoň üçin gysgarak tutaýyn diýdim, bol sag bolun. Kolya sağ olun. Doğru belirtmiştiniz. Yani şu uzi meselesine girsek
Hemmemizin başımızdan geçti de bu zatlar. Uzi'ye baran vaktin ne diyorlar? Su içip maçı ve pızırını doldurup gel diyorlar. Yani hemen zenanın başına geçendir bu. Son şunun yalı bir yağdayda böyle son Uzi'ye giren son hastanenin tuvaleti yok. Başımıza gelendir şu zatlar. Nereye gideceğini bilmeyin, nehil bulup yani sıkışıp durma gelen, nereye varacağını bilmeyin, kıyın bir yağdaya gelen de şu Uzi'ye düşecek vaktim. Şu az Uzi'deninize şu yadıma düştü. Nemçine benim başıma geldi. Şu zatlar katı önemli. Sağlığı, zenanın sağlığı, zenanın mertebesi, yurtumuzda bu zatları bize görüp bilemiz yok, göremiz yok daha doğrusu. Bahar Hanım size söz vermezsen okamalı zadım var da şunu okuyun ya bulmasa kısa bulsa aydıp geçin. Kıskacık aytacak zadım. Biremşi könülgön işte radomda ayarlar doğuma varanda uruluyor. Yine bu da ayalı kemsitmeler. Yine kıyıya, zade diye, vay diye çağız bolacak zamanında ya doktor gel deyip çağır ya gelmiyor doktor doğumhana taşlıya da gidiyor. Yani çağın yakınlaşıp geliyemi o zatları seyretmiyorlar da sonda gelende şu yanmasını yatırıyor yatıyor deyip yanmasına şart uyuyorlar. Bu doktorun birinin adına deyin şu var. Hemmesem şeyle yöne Ahmet Arbat diyeni vardır. Yani ayarlar köp aydılıyorlar. Şu doğuma gidecekler çağımın bolacağını beğenen yöne şu yere varsan iyinin vezda diye. Birem ağır ağza alınmaca hapa vururlar ayıp söylüyorlar doktorlar. Ayağım şeyle erkeğim şeyle. Şunun bellak geçeyim dedim. Doğru, sağ olun, doğru bellak geçtiniz. Şunun yağlı doktorlar için yine sağlık ministri var. Doğru mu? Sağlık ministrine başvurmalı. Şunun yağlı doktor nemelerini gören vaktin. Yani bizde var mı? Sağlık ministri var aslında. Binası yan var. İşi var. İşi yöre diyeler. Yine şu zatlara garayalar mı? Sen neme açtın, neme diyeler. Arza yazdın misal için. Arza yazdın. Senin arzana ya da mektup yazan vaktin seyrediyorlarmış zatlarına. Hiçbirinden seyretme. Aslında yine neçe günden beri bizler deputatlar hakkında adlarına okap geçeceğiz etmeli vazifeleri yine şunda sağlık kuramasının tarafından deputatlar köp adını okap geçtik de deputatlar var sağlık kuramasının. Yine şuların etmeli işleri, şular seyretmeli şu zatlara. Ana, niye neymiş seyretmeyeler? Yine meclis diyeler, yine geçen sağ olunlar şördesislere sağ olsun ayda en katı kovu gepleşik oldu geçen gün dinledim. 4200 vekil var mecliste oturuyorlar. Şuların bir sanısının ya çağaların hakkı hakkında ya da zenanların, enelerin, yine şu yani peskelli enelerin, çağası olan enelerin haklar hakkında bir sanısı çıkıp bir özünün teklifini ya bir mailnamasını ya şunun yalı bir problemaları var şu zenanlarımızın yani hakları yıkılan, haklarını dikeltmeli bizlerde şunun yalı bir meseleler hakkında mecliste aydan eşittiğinizler mi? Neçeyine 30 yıldan köprek oldu. Bir sanısı çıkıp şu zat ayttı mı? Aslında yine hazır ben şunu okuyayım. Şunu okuyayım yine hazır. Ben Google'a girdim. Hani bizlerin Türkmenistan'da zenanların hakkı var mıydı? Ayşegül Hanım geldi yani tezellerine. Türkmenistan'da zenanların kanunu behbitleri koralyar. Hemşerik bir taraf Türkmenistan devletimiz öz siyasetini halkara hukuk yağdayına esaslanıp alıp baryar. Esasan da yurdumuz ayalların hukuklarını korumak bilen bağlanışıklı ikrar edilen halklara hukuk resminamalarına işçen katmaşyar. Hormatlı prezidentimiz diye. Biz zenanlarımızın ruhu, ahlak, payhas ve zahmet mümkünçiliklerini yukarı baha beriyeriz. Zenanların kanunu, behbitlerini ve haklarını, hukuklarını korumak, onları devlet tarafından yenilikler bilen üpçün etmek, Türkmen cemiyetini durnuklu östürmeyin mühim şartlarının biri bolup duruyor.
Bu uğurda zinanlarımızın erkana yaşamağı ve işlemeyi, bilim almağı, hüner öğrenmeyi, perzentlerini döwrebap terbiyelemeyi üçün döwlet tarapyndan ähli şertler döredýär diýip bellep geçer. Türkmenistanda erkeklerin ve ayalların deňliğinin yörelgesi onun hukuk ulgamının ayrılmaz böleği hükmünde Türkmenistan'ın konstitusiyasında ve milli kanunçulukta beyan edilendir. Türkmenistan yurdumuzun bir taraf devletin halkara hukuk derecesine eýe bolmak bilen adam hukukları babatda halkara borçnamalar hakkındaki jarnamanı kabul etti. Şöyle dikkat edin. Kabul etti diye. Şol sanda adam hukukları ve azatlıkları ayalların hukuklarının artykmaçlygy barada konstitusiyada kepillendirilen konseptual kadaları milli kanunçulukta hasta kemilleştirildi. Buna misal hükmünde 2015. yılın 15. Ağustos'unda ayalların ve erkeklerin denk hukuklarının ve denk mümkünçülüklerinin üpçün edilmeyinin devlet kepillikleri hakkında Türkmenistan'ın kanunu kabul edildi. Bu kanun ayallar barada göni ve gıtaklayın kemsitmeleri gadagan edýär hem de durmuşun her bir ulgamında denk hukukluğu kepillendirýär. Şeýle hem kanun gender deňliğinin durmuşa geçirilmegine döwlet edaralarynyň we jemgyýetçilik birleşikleriniň yktyarlyklaryny keskitleýär. Yurdumuzda gender deňliği değişli meseleler Türkmenistan'ın Zähmet kodeksi, Türkmenistan'ın Maşgala kodeksi, ilatı durmuş taydan goramak hakkında kodeksi, Türkmenistan'ın rayat iş yörediş, cenayet iş yörediş, cenayet yerine yetiriş kodeksleri şeýle hem rayatın sağlığını goramak hakkında, bilim hakkında, adam sövdesine karşı göreş hakkında Türkmenistan'ın kanunları bilen düzgünleştirýär. Häzirki wagtda gender deňliği saklamak dünya yurtlarynyň arasında esasy meseleler hükmünde garalýar. Türkmenistan'da 2021. yılın 6. Ağustos'unda geçirilen Merkezi Azya yurtlaryny konsultatif dusuşunda hem gender deňliğine değişli bir näçe meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Bir söz bilen beyan edende Türkmenistan zenan hukuklaryny halkara ve milli hukuk kadalarına layıkta düzgünleştiren hukuk ve dünyevi devlettir. Hormatly prezidentimizin taýsız tagalary bilen Türkmenistan devletimiz içeri ve daşary siyasatda öz ornuny saklap gelýär. Güljahan Jabbarova, Türkmenistan'ın Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutunyň halkara hukugu fakultetiniň 1-nji ýyl talyby. Ine hanımlar, ine garan wagtymyz okadyk. Hukuklarımız barmış. Kanun tarapdan. Ine şöyle näme diýär? Sağlygy goramak, iş bilen üpçün etmek, bilimden üpçün etmek, Türkmen jemgyýet durnukly östürmegiň mühim şertlerinden biri bolup durýar diýär. Soňra men şurada şuna dikkat edin dedim. Yani neçenci yılda 2015. ayallar yok. Siz devam edin. Elinizi kaldırdınız. Kim kaldırdı başta? Bahar Hanım kaldırdı. Ben yine devam ederim sonra. Şurada şunu aydıp geçin. Şurada gender deňliği hakkında aýdylyp geçer. Gender deňliği näme? Soň şu hakkında görün ederiz. Malika Hanım size söz verin. Men şutaýda bir zady bir söz ünsümi çekdi de durnuklu östürmek diye. Bu durnuklu östürmek diýmek näme? Östürmek däl. Şol bir tempde saklamak diýmek bolýar. Durnuklu östürmek. Hani ileri gitmeliler ösüşü. Biram Yankı Güljahan kimde familiýasy? Oğuljahan Jabbarova. Oğuljahan Jabbarova. On ýaly aýal gyzlaryň hak hukuklary goralýan bolsa, seredilýän bolsa, näme üçin ýurtdaşynda ölen eneler, zenanlarymyzyň hak hukuklary goralmady?
Näme yurdun içinde dayalan yan çağaların hak hukukları olar zenanlara giren okmy? Näme üçin iýaly mekteplerde bilim berilen ok? Näme üçin eneler doğum wagtynda ýok olan eneler bar? Doğumda ýok olan gelinlerimiz bar. Çağalar yetim galýar. Sana beriljek sonra gatyken näme üçin müňden gowrak badyr şu taýda iýleşdirilmez kilos mezarlygyna ölüp ýatanlar. Ýekece çağama şonu görsem, şoň ýanyna şoň nefesim bersem razy men diýip ýalbaran bir gelin bar, men şoň hiçem ýadymdan çykan okşoň ýalbarşy. Näme üçin öz hak hukugyny ulanmak üçin arkadagy ýalbarmaly zenanlarymyz. Bravo. Anlar bu hak hukuk bar diýip belleýän zadyň. Yurdun ne de yok, dasındakilarda da yok. Hani zenanlar için, çağlar için guramalar, hani hareketler, hani partiyalar, bunlar yok mu? Näme üçin prezidente yüzlemeli? Prezident bilen bunun nemesi var? Näme üçin yerde prezidentin adı yazılıyor? Bilim ministri, sağlık ministri, medeniyet ministri diýip bir topar bir sürü minister şu taýda nani otursunuz, jüýüňiz doldurup. Deputatlar, 125 deputat, 4200 vekil, meclis vekili. Bu zatlara näme üçin seyretmeýäňiz? Näme üçin bu zatlar mecliste aýdylyp geçirmeýär? Ine bizlerin şu 5. dekabr bizlerin zenanların hakkını koruma günü. Zenanlar bolanda şuna gyz çağalaram girýär. Gyz çağalaryň hakkını koramaly. Ine hazır indi Malika hanım şurada bellep geçti. Ine şu Türkiýede ölen zenanların çağalary sadece ine berde ölen ölüp gitti diýerler. Doğru. Indi bere gömüldü, berde kaldı, yat yurtta kaldı onun ölüsü. Alıp gitmediler onu. Indi o yerde izinde kalan çağa nähil boldu? Bu çağanın psikolojisi nähil boldu? Bu çağanı koruğa aldınızlar mı? Bu çağanın geleceği nähil boljak? Onu sağlık tarafından, bilim taraftan üpçün edip bildinizler mi? Nähil edip üpçün ettiňizler? Şu mecliste şu zatları haklarını aýdyldy mı şu çağanın? Näçelli zenan maşgala öldü şörde. Doğru bellep geçti Malika hanım. Hanım bu maşgala näme boldu soň? İzinde kalan çağalary. Sizler sadece näme diýäňiz? Aşgabatı görkezýäňiz. O elit, ine berde yazılanlar, Aşgabatdaki elit zenanlar hakkında yazılan. Ular iş bilenim üpçün edýäňiz. Ular hemme sağlık tarapyndan üpçün edýäňiz, bilim tarapyndan üpçün edýäňiz, hemme taraplaryň üpçün edýäňiz. Ýöne sizler geçenen bir gepleşimde aýdyp geçtim Arystan ildeşimiz bilen. Sizler daşara çykyn. Türkmenistan'ın ayak basılmadık yerleri var. Kiçik obalar var. Şulara barıp görün. Şördeki gyz çağaların, şördeki enelerin, şördeki zenanların yaşayış durmuşu, sosyal hizmetlari, yani ýagdaýlary nähili. Nähili bula bilim alıp bile, nähili sağlığını görüp bile. Bir sanı sağlık punktu var mı? Yani näme diýerler berde sağlık ocağı diýerler ya. Şunun ýaly sağlık ocağı var mı şurada? Bu oba yerinde, uzak yerde diyelim. Şehere bir ağır kesel boldu. Yine men neçe gezek yine şurada diyaliz hastası bakanım için bilen de bu zatları haftanın 3 günü gitmeli, hastaneye gitmeli. Şu gözüm önüne getiren de ön bilmeyedik bu zatlar Türkmenistan için ne vakti. Bunun yalı keselen barlığını bilmeyedim ben. Yine gözüm önüne getiren Türkmenistan'ın böyle şehirde bar diyelim, şunun yalı hastane bar. Yine uzak yerlerde, oba yerlerinden şu hepten 3 günü nähili gelecek bu diyaliz hastası. Yani vücudundan, teninden suunu çekip almalı. Börekler yok. Dışarı çıkıp bilmeye. Yani mümkünçiliği yok dışarı çıkma. Dışarı çıkma derken yani öz işini görüp bilmeye mümkünçiliği yok. Kiçi taharetini görüp bilmeye mümkünçiliği yok şunun. Börekleri yok. Şu zenanlar, yani zenan sadece zenan değil, erkekler hem var buna giriyor. Şu hastalar nähil edip becerge alýarlar. Şu vücudundaki suunu nähil edip çekýärler. Ene şu men gözüme önünde var mı şunun ýaly? Sosial üçinçiliğiniz, sosial hyzmatlaryňyz. Bularyň ene spesial servisleri var. Servisler gelip alıp gidýär, ýürüp bilmeyeni tiz kömek gelip alıp gidýär. Hani ende şu oba yerlerine, uzak yerlerde yaşayanlar nähil edip gelmeli şehir yerine. Ene şulary näme üçin bu zatlar aýdylmaýar mecliste? Bu zatlar gaty önemli bir adamın durmuşunda en önemli zatlar bu sağlık. Sağlığın bolması hiç edip olmaya.
Ne için uzatlar seyredilmeye? Ne için? Acahan Hanım size söz verin. Ayda hanım yan doğru bellep geçti dana Melike mi olmam senem bir faktiski bolon zatları detalları bilen aytıp beri otursunuz dana. Şu Türkiye'de şu Melike mi olmam yan bellep geçişiyali Türkiye'de bir 2-3 tane önce boldu gerek ol. Türkmenistan vatandaş denanımız ati düşükte yatan, hasta olup yatan. Onu nemede de koydular, sosyal medyada da gördük onu, haberlerde de gördük. Şu zenan ati yalvarıp ağlap, sonra ülküttü. Şu vaktinde konsulluk nirede, Daşarı İşler Ministerimiz nirede, deyilen sorular orta çıkıydı. Yine de bizim sağlık ministerimiz nirede. Yani şu zenan ağlap yalvardı. Yani şu Türkiye'de görüyoruz, şu Türkiye nehilem olsa, bir yurttaşında bir vatandaşı hasta yatan olsa şoňa ýürüýte uçak goýuberip, samolyot goýuberip aldyrýar şonu. Öz watanyna getirip bejerýär şo hastany. Ama bizim öljek bolup yatan şo watandaşymyza şo watandaşymyz aýtdy gerek ýalňyşmasam, konsulluk şonun pul isläpdir. Şo ýurtda öýüňe gitjek bolsaň pul isläpdir şondan plança $1000 pul islen. Hani bir yerde insanlık nirede, hani bir yerde yankı Reşit Meretov nirede, Reşit Meretov näçe zapar Türkiye'ye geldi. Şu Türkmenistan vatandaşlarının birinin mazarına gidip bir başını sirpalap geçirim soradı mı? Hani bir yerde insanlık nirede. Ondan sonra bir yerde sağlık ministri her bir hastalığın, misal için koronavirüs oldu. Bizim sağlık ministerimizin kim bolonundan bilemedi ağa biz. Kim? Sağlık ministri. Yani olan deputattır o görsen. Meclise saylanandır. Her gün açıklama ettiler televizyon haberlerde sağlık ministri. Her bir hastanın ýagdaýyny aýdyp sağlık ministri özü hasabat berip otyr. Biz görüp otyryş son telewizionyasynda, şu Türk telewizionyasynın hemme kanallaryna görkezip dur. Misal üçin bir hasta bar bolsa, şoň durumuny, ýagdaýyny nähili tedawi etdiler, nähili bejerip etdiler. Şolatlar hakda günde günasy hasabat berip telewizionyna çykyş edip otyrlar. Bular ýa okap berdiň ana plan diye. Şu neme var deyip, şunyalı kanunları var, şunyalı işler yerine getiriyor. Bu oğudan söz bilen hiç iş bitene arkadaşlar vallahi. İş bitene. Oğudan sözden milletem halkımızam yağda değil. Indi. Doydu değil. Şuna açacak oldum ben. Ha doydu vallahi. Oğudan sözlerler karın doymaya. Oğudan sözlerler karın doymaya. Şimdi şöyle yana bir zat okup geçeyim dedim ya, şunu okuyun. Türkmenistan yurdumuz bir taraf devletin halkara hukuk derecesine eýe bolmak bilen adam hukukları babatda halkara borçnamaları hakkındaki jarnamany kabul etdi diye. Ine şöyle yana aýdyp geçdik Ýewropanyň zenanları nähili hakkı bolsa bizlerin hem hakkımız var onda diýedik, doğru mu? Bütün dünýäne adam hakları var. Şöyle yazılan. Ine soňa aýdyp geçdim. Yurttaşına çıksam, bizlerin haklarımız goranmalı. Ine indi misal getireli. Bizlerin pasportumuz yok. Konsul işgärlere bizlere pasport bermeýärler. Yani onun yalı bir dememiz yok diyeler, sistema yok diye. Verme. Yine bizlerin zenanlarımız, yani Malika Hanım aydıp geçtiğiniz, size aydıp geçtiğiniz zenanlarımız şöyle hastalanıyor. Şu hastalanan vakti doktora gidip bilmeye, nem için elinde dokument yok, kaçak kaldı. Bunu kim koramalı indi? Bunu ne ile koramalı? Ne etmeli bu? Yine siz jarnama kabul eden bolsanız, onda bizlerin hakkımızı koram. Ne için koramayanız bizlerin hakkımızı? Bu näme? Kagızda mı yazılan sadece? Ovadan sözler bilen. Yani gaýdyşyňyz ýaly. Hani ine şu kim şu? Oğuljahan Jabbarova, Türkmenistanyň Daşary İşler Ministrliğinde Halkara Gatnaşyklary Institutynyň Halkara Hukuk Fakultetiniň 1-nji ýyl talyby diýe. Bolýar. Sen Türkmenistan Daşary İşler Ministrliği bolsaň, şu daşary işler haklary bilýänsindir. Adam haklaryny, hukuklaryny. Ne biçim bizlere pasport bile abspecit etmeyeler? Başka devletlerin konsulları, Özbekistan bolsun, başka devlet bolsun, pasport bile abspecit ediyor halkını. Şunun ýaly kıyın nemeye gelen vakti keselçilik bolamaktı. Hükman suratda
pasport bilen eline pasportunu doğrulap berýär. Gene hastane problemaları bolsa şundan çözüp berýär. Nem kim zerder yok. Yine misal getirin. Kaka geldi ildeşimiz. Neçeli günden beri bana yine yazıyor. Neçeli günden beri konsulun eşiğinde yatıyor şu adam. Hasta. Pasport çıkartmalı. Berde hastaneye gitmeli şu. Kulağından su akıtıyor. Gözünde problema var. Hani ne için şunu abispeçit etmeyiniz pasport bile. Şu indi pasport berde sağlığını becertmek için Türkmenistan'a gidip gelmeli. Bunun geleceğe garantisi yok. Gelecek mi, gelip bilecek mi, dönüp bilecek mi yok, beriye yok. Yani dönmesine garantisi yok. Şimdi bu ildeşimiz ne etmeli? Her gün bariya kapısına, her gün izne qaytaryalar. Ertir gel, elinde kağızyan var doktordan. Doktordan kağızı bilen varsa şundayam şunu betlemedik, bilmediler. Nekil desem, yani hakkını, özünün hakkını yani dikeldip bilen yok şu adam. Aslında hakkı var. Yani için yani hasta kağızı var elinde. Sen hükman suratta şunu gora almalısan şunu. Senin vatandaşın bu. Yine carnamaya gol çekipsen, kabul edipsen şunu. Adam hakları. Neme bizler adama değişli değil mi? Ne şunu yallah. Ayda otursan gatı köp misallar var. Yine şurada hazır gender dengleyi de aydıp geçtik. Bunu indiki tema koyarız. Bu uzun bir tema olacak. Gender dengleyimiz. Bu ne demek gender dengleye, nehl işleye, kimler için işleye, ana şu zatların üstünde indiki temamızda durup geçeriz. Acahan Hanım. Müjde hanım şu yanına kaka geldi konsulluğun önünde yatır dedim de anne. Şonu gören aklarmış olar konsulluk nerede? Konsulluğun bir yerine yetirmeli funksiyası bardır ha. Bular näme edip näme üçin aýlyk alyp näme üçin oturlar bu Türkiýede diýen soralar var ortada. Yani sen halkyna kömek etmejek bolsaň bir zat alanda da bir şoň yerine yetirmeli funksiyası bardır ha. Kady kanuny ýa-da bir zat esaslanyp oturandyra. Şu ýerde näçe ýurtdaşlarymyz hemmesem gaçak kaldy. Hiç birinin halynyň habar aldymy? Bular boş-boşuna aýlyk alyp ýanky hökümeti iyi oturan adamlar da gel şun gününi delelin ýarmyndan gaýtmagan bir gowlukda bir ya bir yere bir YouTube'da çykyş edip aýdym bir taraplayın bolsa da bir ýardam edin gapyňyzda ýatan hassalar iň bolmanda şolary ýardam kömek etsinler. Bularyň etmejek bilmedim men hiç düşünüp bilemek bulara. Acahan Hanım, kömek etmediler, yardım sözü der, biz dilenci der, biz geday der, biz öz hakkımızı talep edeceğiz. Şol erkek olsa da kömek etmez, şu erkeği doğuran ene var çünkü. Enelerin grubasının maksadı. Her bir erkeği doğuranın ene. Şu erkek adamını özgünlüğünü görür demeler, şuna da kömek et. Hak hukuklarından peydalanmağa doğru ve doğru hakkı var. Heve onun bir ene ağla oturun enesi vardır. Şu zatları göz önüne getirmeli. Biz bunlardan kömek dilemeliler. Acahan Hanım. Doğru belirtip geçtiniz. Hanım sağ olun. Onların borcu kanunun önünde, kanunda yazılan borcu bunların. Borcu ve kömek soramız yok, hakkımız sorayız. O bize fazlası gerek gel. Biz diyemiz yok, bizi prezident yap, bizi arkada. Biz insan hükümünü, ene hükümünü, zenan hükümünü, vatandaş, yurttaş hükümünü biz öz talep, hak hukuklanmadı, kanun boyunca talep edeceğiz. Biz artık maşlak gerek gel. Şurada şu Zagram pasportunun arkasında yazılan bir neme var. Gören bolsaňyzlar. Ene şurada şu pasport hemme yerde geçerli. Şu pasport bir yiten wagty, yanan wagty ya bir ene hazır bize de doluyan pasportumuz bize yurttaşında mecbur çıktık yurttaşına. Ene şunun ýaly dolan ýagdaýynda şu zatları dikeldip bermeye bular borçlu.
Bunlar böyle bizler kaçak kaldık, bizlerin pasportumuz oldu, gitmeli diyeyiz. Yine bunlar pasportu yokları, yine uğurlananlar var, yananlar var. Bir sebepten yok olan, pasport yok olanlar var. Şularınkine mi dikeldik beren yoklar? Böyle bizlerinkine sizler turist bolup geldiğinizde değerli, onu böyle kabul edelim. Yine şularınkine mi dikeldik beren yok? Şuların dikeldik berme hükman surata dikeltmeli. Borcu buların, vazifesi buların. O tuç neme Ümide hanım bulardyňa insan gaçyrmana, adam gaçakçylygyna uly goşant goşup otýda. Goldap şonu edip otýarlar. Merdan Muhammedowem gaçyranam şolar Daşary işler ministrligine değişdi da bu konsullugam. Hemmesem şonu ýaly işleri etmäne gaty ökde bular. Onu bilmeýem ka hiç kim bilenok diýip düşünýär da. Ýene de şu gyz gelinlerimize de başga nomurlardan jaň edip şolara ýene bir zat etjekler ýani. Şolaryň etjek bir gowluga etjekler şolar halkymyza, ýurtdaşyna kösenip ýör diýjekler şolar. Şonu ýaly edýär bular işleri. Alyp barýarlar. Hava. Gözümüzü açmalı. Bunların endi bir kör hasasyny bir geze kaldırýar diýerler ýa. Hasamyzy bir geze kaldırdık. Bundan sonra dikkat edersin de. Yani nähile edip görkezjek bolýarlar. Ýene bizler zenanlary toplaýas. İldeşlerimiz bilen toplanıp şimdi bir araya gelip şimdi hakkımızın barlygyny aýdýas. Şunu ýaly ýene başga döwletlere çıktıktan sonra görýäs, deňeşdirýäs. Yine Türkmenistanda bu zatlar yok, berde var, şunu ýaly haklarımız var dep aýdýas. Şu zatlar aýdanymyz üçin bizler näme bolýas? Vatan döneği bolýas. Şu zatlar aýdanymyz üçin bizler terrorist bolýas, vahabist bolýas, yani ağzına gelmeýän aýtdylar bizler hakkımızda. Ýene bizler hazır nämeşede oturýarys? Öz hakkımızı sonra otururuz. Bizlerin hep şunun ýaly haklarımız, çağalarımızın hakkı var, zenanların hakkı var, enelerin hakkı var, yine yaşı ulu, pensiyaya çıkan zenanlarımız var, şuların hakkı var. Şu zatlara ayda otururuz. Näme bu zatlara aýtmaly dälmi bizler? Näme bize Ýewropadaki zenanlar bilen näme eksik yerimiz var? Näme üçin? Ular zenan başgalar, uların hakkı var. Biz näme üçin? Bizim näme üçin hakkımız yok? Bizler şunu dikeltjek bolýas. Dikeltmeýän hakkımız var. Guramalaşmaýan hakkımız var. Örgütleşmeýän hakkımız var. Kanun boýunça bizen haklarımız näme ýazylan berde konstitusiýada. Örgütleşmeýän, guramalaşmaýan hakkın bar dep. Näme üçin de bize guramalaşyp şunu ýaly öz problemlalarymyzy aýdyp bir ekrana çykan wagty bizlere terrorist diýýäňiz, vatan döneği diýýäňiz. Näme bizen çağalarımız çağa dälmi? Näme üçin bize öz çağalarymız hakkını goramaly däl? Näme üçin soramaly däl hakkını? Näme üçin yetim çağalar, enesi berde, atasy berde ölelerin çağalaryň hakkını goramaly däl, soramaly däl? Näme üçin? Bizeriň vatandaşymız sorama hakkımız bar bulary. Şunu ýaly hanımlar, vaktımıza bir saati geçti. Şöyle tamamlayalı isterseniz indiki gepleşimize koyalı. Endi bundan sonra köp gepleşikler geçirez. Yine şu zenanlarımızın hakları hakkında bundan sonra köprü aydılıp geçilecek. Madde o kalacak. Täze Türkmenistan'da mailnamalarını o kalacak. Her bir maddanın nähili, zenanlarımızın nähili mailnamaları var, maksatnamaları var. Şular teklif ederiz. Şurada eldeşlerimiz komentariyada yazıp geçer. Belki bunların bir teklifleri vardır. Ya bolmasa gelip ekranda bizim bilen güründeşlik geçirdiler. Zenan eldeşlerimiz. Bu kanal, yine şu Taga kanalı Türkmenistan Ayal Kızı Arkalaşığı. Hazırlıkça şu, yine ileride belki adı değişip biler, logası değişip biler. Hazırlıkça şu. Şuna gelip yine şunun ýaly bizim bilen göründeşlik geçiripler. Bizlerin kapımız her hem açıktır. Var mı? Başka goşçak? Sağ olun. Gaty gowy. Bolýan da şurada tanımalı. Şikayetleri bar bolsa da aýtsynlar. Belki bizim bir gözden kaçıran yerlerimiz, bir meseleler bar bolsa, ine şu meselede bar şuna agzak geçsin diýseňizem biz şolaryň üstüne de söhbetleşik geçireriz. Hawa.
Indi yine ildeşlerimize, bizleri dinleyen ildeşlerimize bir sorak. Yine Avrupa'nın zenan hakları bilen Orta Asya'nın zenan hakları ikisi dengeli mi? Yine belki bizleri Orta Asya'dan dinleyen ildeşler, yurttaş nemeler var, vatandaşları var. Orta Asya'nın. Şuları şurada yazıp biler. Köp bizler komentaryalarda okuyas da başka devletlerden yani başka komşu devletlerden hem yazanlar bolya komentaryaları bizleri dinleyenler hem var. Yine şurada şu Orta Asya'nın zenan hakları bilen Avrupa zenan hakları dengeli mi? Nähil hakları var? Şulara hem yazıp bilýär. Bolya ildeşler köp sağ olun. Köp uzağa çekmesin. Indiki gepleşimiz ýaňşy gender deňligi hakynda gepleşip geçireriz. Näme demek bu gender deňligi? Nähili ýürýär? Barmy bizlerde ya da sadece kagızda mı yazılıp duran? Şu hakynda gündeşlik geçireriz. Sağ olun ildeşler geleniz için. Hanımlar size sağ olun. Ümide Hanım. Emmağde sağ olun. Sağ olun.